Hudaý üçin eşitdirýän, eý dostlar, eý aýal doganlar! Ol roýaýy dişdäki pikirimizdäki zady çykaraň! O-da näme? Men utanmanjyk aýdaýyn, çyn hakykat zat. Meň fikrimde, hyýalymda şo bar, falan jüre tüýsli, katdy, ýüzi-gözi, sowady, gelşigi, ene-dädesi falan jüre, ýüzi-gözi falan jüre, hemme tarapdan şu jüre gyz bolsa men izdiwaç etjek, ýogsa izdiwaç etjekkä diýmek iştiba nazardyr. We gyz oglanla-da. Men falan tüýsli oglan, sowady falan, makta'i tähsilisi falan, medregi falan, özi falan, katdynyň santy falan, mitri falan, küleligi falan, uzynlygy falan, bizrek men men izdiwaç ederin diýip durmak günähkärçilikdir. Pygamber janyň buýrugyny tutmasyzlykdyr.